Sevgili dostlar, Tanış Ol magazin programmamızın 3. sanında sizi hoş gördük. Programmamızda dünya şov yıldızları bilen başlamakçı. 3 ayın dowamında 123 milyon görülmeye yetip bilen Deja Vu adlı aydımı, yani klibi bilen bu edemen bizim fanımızda adı var. Olivia Rodrigo täze çıkan starlardan bolmağına qaramazdan hakikattan çıkaran her klibi milyonlap görülmeye yetip bilýär. Geçen yedek sanımızda Need For You adlı klibi barada gurran edipdik. Eýen bu sanımızda başka bir Deja Vu adlı klibi bilen bizim fanımızda yerini aldı. In gowy gruppalardan, bandlardan biri Maroon 5, Beautiful Mistakes adlı täze klibini YouTube'a yaylama goýberende 3 ay boldy we 3 ayın dowamında 63 milyon görülmeye yetip bildi. Elbette bu aydymı Megan Thee Stallion bilen bile Amerikan zenan rapper Megan Thee Stallion bilen birlikde yerine getirdiler. Beautiful Mistakes. Bu gedekki size götürülecek klibimiz bolsa enerji bombası Anne Mary bilen önkü One Direction boy bandının solisti aydımçılarının biri Niall Horan bilen täze duet aydymyny çıkardı. Klibinin YouTube yayınına goýberlerini bir ay bolmagyna garamazdan eýem 22 milyon görülmeye yetip bilen bu aydymyň ady Our Song, yani bizim aydymyň. Anne Mary'ni bilýänsiňiz Clean Bandit ve St. Paul bilen bile Rockabye adlı aydymı bilen men bilişim boýunça çykyş etdi ve dünya derejesinde ses getirdi. Dünya derejesinde tanınmağa başladı. Niall Horan bolsa One Direction boy bandynyň en gowy aydymçylarynyň biri. 2016-njy ýylda One Direction gruppasy dağanyndan bäri öz solo karýerasyna başlady we en gowy ýerine ýetiren kollaborasiýalaryndan biri Our Song. Bruno Mars, Michael Jackson'ın en özüne gelişen miras düşörlerinden, yani bizim dilimiz bilen aydanlar şairtlerinden biri. Bruno Mars, Grenade ya da şuna Locked Out the Heaven ýaly aydymlary bilen meşhur. Bruno Mars duo gruppasy Silk Sonic'in hanatyna ýazyljak Leave the Door Open adlı täze klibini dinleyijilerine hödürledi. YouTube'a ýaýlyma goýberlerini 4 ay bolmagyna garamazdan 320 milyon görülmeye yetip bilen Leave the Door Open klibi hakykatdan ama o klip bolupdyr. Aydymy jazz soul stilde bir hili. O ýakynlaýdy bolupdyr. Geleliň Angliýada 10 gezek birinji orna oturmagy başaran öňem YouTube'da top 10'na 3 tanak videosy bolan aydymçy Perfect'in Thinking Out Loud'un döredüjesi Ed Sheeran. Ed Sheeran bu gezek Bad Habits adlı klibi bilen ekranlarda ve goýulanyň tek bir hepde bolmagyna garamazdan 45 milyon görülmeye yetip bildi. Ed Sheeran'ın en soňky gezek TikTok'ta goýan videojigy arkaly ýene de dünýäde bir gowtur bolypdy. Bu habardan bir habarymız bardyr, ýogumsa bizim size getirdiğimiz bu. Dünya yıldızlarının arasında Rus şov yıldızları bilen baglanşykly täzelikleri ya da habarlara size getirmegi özümizçe makul bildik. Bu gedek sanamızda Yegor Krit var. Yegor Krit bilýäňiz 2 ay mundan öň goýan Golos adly klip bilen milyonlarça gedek görüldi YouTube kanalyna. Yani bu gedek täze bir kollaborasiýa bilen video ýükledi YouTube kanalyna. Yegor Krit fit Og Buda ya da OG Buda Здравствуйте adly klip bilen bir hepde öň YouTube kanalyna goýberen klibi 4.8 milyon ýança gördüm, hatta biraz köpekdir 4.9 milyon prosmotra ýetmegi başardy. Sanamyzdaky inniki ýyldız Jah Khalib. Jah Khalib Iskal Nashol adlı klibini 3 ayın dowamyny 37 milyon görülmeye getirip bildi. Inni bolsa Türk şov dünýäsiniň ýyldızlary bilen baglanşykly täzeliklerini bildi. Yine de köpden bäri aydym klip çıkarmak bilen baglanşykly eken we sesi çykmayan aydymçylardan, ýyldızlardan, Türk ýyldızlaryndan biri İdo Tatlıses täze ýakyny bize täze albomyny ödürledi. Albomynyň ady Çünkü. Bu albomynyň içinde Seveni Bul da Gel adlı aydymyna klip düşüren İdo Tatlıses bu klibini YouTube'da ýaýlyma goýberdi. Türk şov dünýäsinde
Latin tadları bilen bağlanışykly görkezen şowlary we proyektleri bilen meşhur bolan pianist, aranjör Emir Ersoy barada bu gezekki täzerim. Emir Ersoy 1977 adlı albomunu dinleyijilerine hödürledi. Bu ullakan proyektde 70-nji ýyllaryň top hit bolan aýdymlary owadan aktrisalar, meşhur aktrisalar tarapyndan ýerine ýetirildi. Gülse Birsel, Leyla Lidya Tutlu, Aslı Bekiroğlu, Seda Bakan, Gökçe Bahadır, Hande Subaşı, Aslı İnandık, Oya Başar, Belçin Bilgin, yani meşhur aktrisaların soňky wagtyň trenddäki aktrisalarının köpüsi bu proyektde öz ornuny tapdy. Olmaz olsun, şarkı söylemek lazım ýaly 1970-nji ýyllaryň top hit aýdymlary we şoňa meňzeş başga da köp aýdymlar bu aýdymda täzeden remake edip herki adyny agzan aktrisalarymyz tarapyndan ýerine ýetirildi. Söýgüli dostlar, ne olsa öz show dünýämizdäki täzeliklere gelelim. Türkmen show dünýäsinde bu gezek YouTube'a klibini YouTube'a klibini ýüklen Azat Dönmez filan başlamakçı. Azat Dönmez Söýmürn adlı aýdymyny Şahzat Batyrov bilen täze bir klip düşürdi. Şahzat Batyrov bilen klip rejissörlerimizden iň üstünlikli işleri eden olanlardan biri. Klip täze bolmagyna garamazdan köpden bäri dillerde dinlenip gelýän aýdymlaryň biri Söýmürn adly aýdym. Şu günlerde ýyzyna täzeliklerini bize hödürläp duran DJ Bega ýani Begmurat Annamuradov täze Suray adly aýdymny we klibini YouTube kanalyna ýükledi. Bizim programmamyzda klipler, MP3'ler zat dip aýyrmaýanymyz üçin bize sungat, sport, fashion, moda bilen bağlanışykly ähli täzelikler gyzykly bolan üçin öz show dünýämiz, moda, sport älemi bilen bağlanışykly täzelikleri şu bölümde sizin dikkatinize ýetirmek planlaýar. Her tutulan toy bizim üçin şatlyk çeşmesi. Hakykatdan hem biz türkmenler toy tutmagy, toyçulugy gowurýan millet. Ve size yeni bir täzelik Amaliýadan Bagyt aýdymy, Bagyt toyu bilen bağlanışykly bir aýdym we klip hödürlenmekçi. Türkmen rapynyň filosofy, Psych pseudonimi bilen tanalýan ady möhüm däl, meşhur rapperimiz ýakynda öz YouTube kanalyna 3 tane trackini ýükledi. Şeker, Ne tanışgyz we Hemmezat adly bu trackler hakykatdan Psych'ın özüne gelişik derecede gowy çykypdyr. Her aýdym söýjüsiniň ýüregine hökman rap bilen bağlanışykly bir kiçiräk bolsa amtylma bir söýgü hökman bardyr. We Türkmen rapy diýende kellämizde ilk bilen Psych däli gelýär. Bu arada hiç kimin jedeli ýokdur diýip pikir edýär. Elbetde başga da biri-biriniň güýçli, biri-biriniň filosofik sözleri, zatlary ýetip bolan rapperlerimiz bar. Ýöne muň üçin belki de men özüm gowurýan bolmam mümkin. Psych däli elbetde iň ysatlarynyň biri. Yine de köne rapperlerimizden Mert Nazarov bilen bağlanışykly bir täzeligimiz bar. Mert Nazarov ýanymda adly täze trackini öz Instagram sahypasyna ýükledi. Fazi Karvilo ýa-da Karvilya pseudonimini ulanýan dostumla degişli bolan bu track'in mix masteringini soňky döwürde çykkan iň hili ýokary aýdymlaryň mix masteringçisi diýeýin Bam Music mix masteringini etdi. Aýdymyň cover dizaynyny bolsa meşhur fotograf Kerim Treif dizayn etdi. Söýgüli dostlar, bu sanymyzda da ýene-de Murat Molla Production'dan bir täzeligimiz bar. Soňky wagtlarda kino dünýäsindäki ösüşlerimiz hakykatdan hem her kim üçin gyzykly bolsa gerek. Murat Molla bu gezek täze kino serial düşürüp YouTube kanalyna ýaýlyma goýbermäge başlady. Bu kino serialyň birinji bölümini tomoşa edip gördük. Komediýa janryndaky bu kino serialyň baş gahramanynyň lakamy bolsa gerek Wetçik adyny kino seriala goýupdyrlar we bu kino serialny tanalýan ýüzleri görmek mümkin. Murat Mollaň YouTube kanalyndan häzirlikçe birinji seriýasyny, ýani birinji bölümini tomoşa edip bilersiňiz. Yine de gyzykly täzelikleriň biri Türkmenistanyň medeniýet işgärleriniň we Matmul Pragynyň şygyryet günleri münasibetli
Türkmenistan'ın ad kazanan artisti, meşhur alıp barıcı Mergen Anna Muhammedov'un yurdumuzun görnükli şahirlerinin şığırlarından dizilen albomu çıktı. Bu arada Ada Production Studios'unda Mergen Ağam öz albomunu tanıdyan video rolini düşürüp Instagram sayfasından paylaştı. Dostlar, inni olsa gelip men bölümcüğüme. Ýagny hepdelik halanaydım. Bu hepde men playlistimde birinci orunda durjak aýdym. Bu gezekki men halan we saylan aýdymym Türk aýdymçysy Emircan İreğin çifte tellidi täze çıkaran aýdymy. Yakynda klibini YouTube kanalyna paylaşan Emircan İreğin bu aýdymy hakykatdanam oňdan aýdym bolupdyr. Size de dinlemeye matbakat verýän. Inni olsa sevgili dostlar, täze sahypamda, ýani dünýäde we bizde bolup geçen täzelikler bilen baglanşykly sahypamda. Meşhur aýdymçy Belinda Carlisle bir üýtgeçik tesir etdi. Öz aýdymlary bilen baglanşykly. Belinda Carlisle öz aýdymlaryny hiç hile dinlep bilmeýänligini aýdyp geçdi. Ol aýdymlar döreden altynda akyp, gamgynygy ýadyna düşýänligi sebäpli diňe konsertden öň ýa-da studiýada ses goýmaga girjek wagtyndan öň öz aýdymlaryny dinleýändigini we başga wagt hiç öz aýdymlaryny dinlemeýänligini aýdyp geçdi. 22 ýaşynda dünýä stary bolan Shawn Mendes, muny hemmämiz tanaýar. Iň meşhur aýdymlarynyň biri Camila Cabello bilen bilelikdäki çıkaran Señorita aýdymy. Aýdymlary bilen köp dinleyicisini psihiki tarapdan becerýän adam bolmagyna garaşýan Shawn Mendes'imiz hepde 2 gezek psikoterapewtler gatnaýandygyny aýtdy. Sevgili dostlar, meşhur programma alyp barjysy, prodüser, Müge Anlı iň soňky final, sezon finali bilen gepleşigini jemledi. Ve gepleşigini jemlenden soň özüne Instagram hasaby açan Müge Anlı bir aýala gyska wagtyň dowamında 2,5 milyon eýzarlaýjy ýa-ni patbeş ýygnamagy başardy. Bu hakykatdanam köp adama başartmaýan ýagdaý. Sevgili dostlar, tanış ol magazin programmamyzyň bu gezekki ýa-ni 3-nji sanyny jemledik. Eger videomuzy halan bolsaňyz, like basmagy, tesirlerde öz pikirlerinizi biziň bilen paylaşmagy unutmaň. Videomuzy paylaşmagy unutmaň. Tanış ol YouTube kanalymyza agza bolmagy we dostlaryňyza da agza bolmak üçin olar bilen paylaşmagy unutmaň. Indiki sanlarymyzda görüşýänçe hoş sag bolun, özüňizi goýup. Belki bilmeyen esmedik zatların vardır.